Elbette, her bir gyz saýlan ýigidiniň özüni söýýändigine inanmak isleýär. Ýigitden gönüden göni bu hakda soramak bir neme oňaýsız. Ýöne ýigidem gönüläp aýtmaýan bolsa näme etmeli? Aljyrama jorajan, şu gezek ýigidiň saňa bolan duýgular hakda hemme zady nädip takyk bilmelidigini aýdarys. Biziň her birimiz öz boluşly. Şonuň üçin gyzlaryň arasynda da, ýigitleriň arasynda da asuda we utanjaň, hajyly we anamly şahsiýetler bar. Ilki bilen dürli ýigitleriň duýgularyny nädip görkezýändigine sereder. Birinji mysal, romantik. Siziň garaýşyňyz. Ol maňa bagyşlap goşgular ýazýar, gazallar aýdýar, her gün sowgat berýär, öwgüli sözler bilen ýüzlenmäge halaýar. Şeýle hem öýlenmäge söz berdi we eýýäm biziň geljekki durmuşymyzy meýilleşdirýär. Söýgüliňiz iň islenýän we şol bir wagtyň özünde iň howply ýigitleriň görnüşine meňdeýär. Ol hakyky romantik, ören mulaýym we belki bütün dünýä öz söýüs hakynda ýygyrmaga taýyn. Emma teretap boluň. Adaty romantik, ören özüne göwni ýetýän, oýlanşykly hereket edýän, aýdanyny gögerdýän ýigitleriň görnüşi bolup, çalt gyzlaryň başyna aýlaýar. Romantiklary nädip tanamaly? Gatnaşyklaryňyzy deriňem. Goý bir sany gül destesi pikiriňizi bulaşdyrmasyn. Gündelik ara gatnaşygy esaslanyp netije geliň. Günüň dowamında ol size näçe gezek jaň edýär? Ýa-da SMS iberýär. Ol size haýsy äheňde gürleýär. Şeýle oňuk zatlary üns berip, onuň romantik ýa-da gyzlaryň başyna aýlaýan tejribeli alfonsygyny düşünersiňiz. Ikinji mysal. Agras ýigit. Ol barada siziň pikiriňiz. Ol hemişe maňa kömek etmäge taýyn. Ähli isleglerim amala aşyrýar. Hemişe meniň üçin ýakymly bir zat etmäge çalyşýar. Meni mähir we alada bilen gurşap alýar. Ýöne duýgularyny hiç wagt boyun almaýar. Belkem sen biderek aladalanýansyň jora. Saýlan adamyňyz asuda we deň agramly ýigit. Ol ýakymlyca sözlere gysganç bolup biler. Ýöne bu onuň seni söýmeýändigini aňlatmaýar. Hawa, ondan süýjüji öwgülere we şygyrly SMS-lere galaşmaly dälsiňiz. Agras ýigidi nädip tanamaly? Pikir edip görüň. Ol sizi gyzyklandyrýar, sizi begendirmäge synanyşýar. Bu onuň size bolan söýgüsiniň esasy görkezişi dälmi? Egerde hinizem söýgüsini boyun almaýandygyna gaharlanýan bolsaňyz, howsala düşmäň. Belki utanýandyr, ýa-da gatnaşyk etmäge entek taýyn däl bolmagy mümkin. Onu bu ädime iteklemäge synanyşyň. Duýgularyňyz barada söz arasynda bildiriň. ýa-da özüňiz bu barada ilki bolup boyun aljak bolun. Üçüncü mysal. Diktator. Siziň ol barada pikiriňiz. Onuň bilen hiç wagt içgysgynç bolanok. Ýanynda menmi damy gülýärin. Ol meni dünýädäki ähli problemalardan goraýar. Ýöne ol meniň durmuşymy herekete getirýän we dolandyrýan ähli zatlardan hemişe gawanjaňlyk edýär. Bir ýigit sizi duşan her birine gawanjaňlyk edip, sizi dostlaryňyzdan üzüňe saklasa, özüniň dogry we ýalňyş hasaplaýan zatlary baradaky pikirlerini, size zerur we zerur däl zatlary durmuşyňyzda girişmäge synanyşsa, onda pikirlenip görüň. Bu söýgü mükaweri. Galy bersede, sizi söýýän adam durmuşyňyz barada alada eder we ýakynlaryňyz bilen gatnaşyp gurbakda hormat bilen hereket eder. Öz pikirini hiç wagt mejburlyk bilen size kabul etdirmez. Beýle adamy nädip tanamaly? Boyfriendiňiň ýanynda özüňiz gowduysaňyz we onuň häsiýetinde halamaýan zadyňyzyň onuň gawanjyňlygy bolsa, onda onuň bilen gürleşmäge synanyşyň.
bu ýigidin özüne dolu ynamly däl bolmagy ähtimal. Belki ol sizi gaty gowy görýändir we itlendik fursatda başga birine gowun bermeňizden gorkýandyr. Onda oňa özünden başga hiç kime mätäç däldiňizi inandyryň. Ýigitler başga bir galaktikadan gelen jandarlar däl. Olar özlerini edilsen we men ýaly duýýar. Onuň romantik ýa-da diktator bolmagy möhüm däl. Bir ýigit seni söýýän bolsa, özüni alyp barşy bilen sizi hökmän duýdurar. Sizin oňa edizdiňizi, ýanyňyzda bolmagynyň gaty ýakymlydygyny görkezmek üçin elinden geleni eder. Esasy zat, onuň özüni alyp barşyny üns bilen syn etmekdir. Ýigidin sizi söýýänliginiň esasy alamatlary. Onuň sözlerinde şeýle bir ýylylygy we aladan eşidýärsiňiz welin, siz olary gark bolmagy taýyn. Käwat hiç kim saňa şeýle söýügi bilen görülemändi diýip pikir edýärsiň. Bilelikde boljak geleceğiniz üçin meýilnamalar düzýär. Ol bu hakda arzu edýär we sizsiz başga durmuşa göz öňüne getirip bilmeýär. Ol siziň durmuşuňyz barada ýakynlaryňyzdan beter has gyzyklanýar. Ol senden hemme zat hakda soraýar. Çağalyk ýyllaryňyz nähili boldy? Dynç günleri näme etmek isleýärsiňiz? Garrylygyňyz nähili görýärsiňiz? Aşyk ýigit aslynda size değişli hemme zady bilmek isleýär. Aýdanlaryňyzyň hemmesini gowy ýatda saklaýar. Özüňiz hem şol owuzdan sumkany agzandyňyzy eýýäm ýatdan çykardyňyz. Ýöne ol ýadynda saklady we ajaýyp sowgat hökmünde berdi. Mundan başga da ol diňe doglan günüňizi däl, eýsem siziň üçin möhüm bolan beýleki seneleri hem ýatda saklaýar. Söýýän ýigit siziň bilen habarlaşmak üçin günde adyndan ýarym sagat wagt bermäge synanýar. Günüň dowamynda hem ünsden düşürmeýär. Ol size gaty ünsli seredýär we hiç haçan ýalňyş sözler, kemsitmeler we gödek hereketler bilen size ziýan bermez. Bu ýigit siziň gatnaşyklaryňyz bilen gyzyklanýar we ony gowlandyrmaga synanýar. Gatnaşyklarda kynçylyklar bar bolsa hem hiç haçan gaçmaz. Ol sizi ýakymly, garaşylmadyk sowgatlar, güller bilen begendirýär. Haýsy gülleri we süýjileri halaýandyňyzy anyklabaga synanýar. Özüňizi gowy duýmasaňyz we size ide gerek bolsa alady edýär. Keypiňizdäki üýtgeşmeleri duýýar we aglaýanyňyzy görüp ümsüm gitmeýärdi. Näme üçin gynanýandyňyzy anyklamaga synanýar. Siziň bilen wagt geçirmekden lezzet alýar we hemişe dostlaryňyz bilen romantik ahşamlyk naharlaryny ýygnamaga taýyn. Bu ýa-da beýleki wakalar hakda pikiriňiz bilen gyzyklanýar. Hatda ony uşak zatlarda da siz hakda köp zat öwrenmäge synanýar. Seni en atasy bilen tanıştyrdy we eýýäm özü ejiň we kakyň bilen tanışdy. Bu alamatlar dinläniňizden soň biz dünýädäki iň gowy ýigidi suratlandyrandyr öýdüp bilersiňiz. Ýöne joralar asla beýle däl. Söýýän ýigit siziň üçin gowlyk etler we diňiz siziň üçin gowlaşar. Üns beriň. Söýýän ýigidiňiz bilen gatnaşykda ýokardaky alamatlaryň adyndan bäşdi bar bolsa, sizi gutlamaga howlaýar. Ol seni söýýär. Eger hiç bir gawat gelmeýän bolsa, onda üns bilen pikirleniň. Wagtyňyzy özüňizi çynlakay söýmeýän adama sarp etmegiň peýdasy barmyka? Bu video size yaran bolsa, onda kanalymyza agza bolmak düýmejigine basaýyn. Bu size hiç kynçylyk döretmez, maňa bolsa sizden birje bonus bolar.